Ene aýdalla bildirme rubrikasy. Aleykümselam inim gowmy adalaryňyz janyňyz sagmy? Halifa Bağday bir magasma ya. Mara benim bir arasam kara ya. İlka çoğur nazartır meni düşündüm. Yo. Aydın ajan ettim. Aydın zannettim. Kakama zorayda ne çoğuruna bir 50 attık. Ya bilge çin salanım oldu. Orası aydın ne dedim. Yo ağam. Yenen zangmalına kakam su attıydı. Benim o kadar geldim deydi. Doğru. Belçik superi. Ha? Yol varsa urup gör. Yol varsa urup gör. Yol varsa urup gör. O aketlerim kanatı halla. Öyle. Horzum tavada gördüm. Arada gepleşinge. Hor nime? İstabatlı mi? Pamın aytmağına göre nemede ay Murat Mollu şilhapet var. Ava. Gün 5 sekundum var. Yok, teret parol değerli havalay. Lasın men bir güt. Senem bir güt bolsan aynim janyň sag bolsun. Bolly. Düýüşüňe giredim. Bolýarmy? Bolly. Elim boş değildir ýöne. Döneyin Allah'tan sağ olsun. Şapbat börek yiyecek diýsen gelägin. Bolly onu da var. Kalifam. Tarzaga diýene de ýag diýip çykarýan bir zatlar. Yag. Fiğirabam bolon bilen o kenin lay onu gördüm gepleşikde bolany. Fiğirjak gorky bir sen fiğirmadın mı? Ýylany bogmak bolmaz. Zäher çykmak mümkin ne? O da gün yaşan soň näme diýe garaňgy düşýär. Sarımsak ýeniňden soň näme bolýany bilýän. Kalifam. Erep akmasan o gıdırsan bir duraýda bersene men dur ýa-da saňa saňa atjak. Yani taýatdyra falan enmämi agyrdy. İki çeşme yuwan towuk, iki çemçe yuwan towuk çorbasyny içden saçyň hatyryň hyýalyk bolýar. Çary çekene çekirse sakmadı çıkmadı çary. Men diýen atlarmy ýatdan çykarma. Men diýen atlarmy ýatdan çykar. O men aýtsak bolýan adam hadyr sen gowur ýandan nizim janyň sawurdyň. Häzir aýlaýan galandan saňa derner. Ay bu ıspal rama noko. Bolýar. Etni men zanatsana. Heytene bırak bunu tutay. Pir Muhammed. Mezazda. Begam näle gowmy? Ya suda. Sağlıklar. Öýtserler. Owy. Özüň nädiýän? Ay diren aýda. Şu çıktı. Ay tuğrun, şu gatsak çala golbaylan gördüňmi? Ay nämetlek başka ne? Sonya bak. Ay fitne var, erkekler dünýäsinde ýaşanýar, ýaşamala o. O altın. Kampanyada. Niye diýen ne bu kak? Men bir otuz kro, pura diýdim de bu kelip kampanyada ýa-da tatrotda ýaşapdyr. Tatrotda ýaşapdyr. Fitne var, altın walyk bilen ýaşamalar o. Bak şu bu tutsam ya. Ýeriňden tur. Bunda ço. Çal telewizor aç. Ay deme. Ay ýar tolungulyk ýar bir telewizoryň bar da sen o. Ya ne tutsakay ne ya nastamam ol ya ben Şu atlara Pir Muhammed ýagdaý go peşkeş etýänler. Ben Peşkeş etýänler. Albomdaky 4-nji aýdym näme aýdymda o telefonumda durýar da. ne? Bakla arman diýende. Teredan näme? Pir Muhammed. Bir sıra aýtsak saňa. Aha. Sen meni isleşim tiňýäni bolýa. Boldy. Özüm sen ýarawsyz. Seret prokollal. Aha. Gar irenni
Şimdi ama kasmanavt ol bilyasmy? Yana sen? Gapan kim için bilýärmi? Ya. Kim için? Zokrumu aslında garpam gözün öýlem. Edil şugunlar men şoň ýallar permamez. Ben bana ver kelladi. Öyle. Anonnu maňa berekelladi? Vallahi da sen oldu. Ha? Ya da yok berekelladi koymalar. Yok. Ha. Ay yok, demele öň kaýdanyňa bara alergiýam barla. Inne saňa tedelik. Hakyk aýda bolan bolsa näme derdiň? Orada batırıyor. Hemme da şokolat olur diýärmi? Olma ne var ya da. Hey wala pirlim. Ahmet Damdam salam aýdýanlar. Salam ayt. Ha. Orada Ahmet'ten deme. Ha. Bizim o gün mesela Tamam, ben çok son fark yolundan sondan dutara getirdi o su var. Sarplarını dutara geçirip yiyor. Halkaydım, naran. Selamun aleyküm, oğlum ya sen. Sarp yolu näme ýangylar ol? Näme ýangylar bir hinlenip berayda. Ey geveri, ey yağışını damdan. Ay wala Ahmet Damdam salam aýdy. Taja ol pirlim. Sana tam orsun geçir. Ay. Ökmal. Şu at seni ýatladım da var, jaňa daýyn aýsaňa diýdim ýagdaý gowalan soňara. Son yaratdı, köpü yakal da oğlana atacağım. Sayhamam. Wala pirlim. Häzir jaňa diýen bir salamdan. Doğru tamam. Wala. Goğullu fenki. Ne kema gelip tornadı. Bak barımızı teha getirdi. Onu me kadar masnayla zaga hadırlar ne.